Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 21-nji maýda Azatlyk Radiosu Uganistanyň bir ýokary hujaýyny bilim alýan 60 ýaşly Ugan türkmeni Fazıl Mennan Aripiniň ýokary bilim tejribeleri barada habar berdi. Eýsem Ugan türkmenleri bilim pudugyny nähili synaglary başlyny geçirýär. 60 ýaşly Ugan raýatyny ýokary bilim almagy höwetlendiren sebäpler näme? Galy berdi Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumurady soňky wagtlarda Ugan türkmenleriniň arasynda Türkmen adam atlaryny taşlamak meýilleriniň artýanlygyny habar berýär. Türkmen adam atlarynyň taşlanmagyna näme sebäp bolýar? Uganistanda 20 ýyl töwereg durnuksyzlyk dowam edýär. Ugan türkmenleri howpsuzlyk bilen bagly nähili problemler başlyny geçirýär. Dünýä türkmenleriniň bu sany Ugan türkmenleriniň meselelerine gönükdirilýär. Gepleşýümizde Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumurady gatnaşdy. Şaýmerdan ula, siz 21-nji maýda Uganistanyň bir ýokary hujaýyny bilim alýan 60 ýaşly Uganistany türkmen Fazıl Mennan Aripiniň ýokary hu tejribeleri barada habar berdiňiz. Şu maglumatyň fonunda Ugan türkmenleriniň ýokary bilim meseleleri, ýokary bilimden soň olaryň iş üçinçiligi barada dünýä türkmenlerine gurrun berip bilermisiňiz? İlk bilen 60 ýaşly Aripini ýokary bilim almagy höwetlendiren şertler barada kelamagy gurrun berseňiz. Soňra etnik türkmenleriň ýokary bilim we iş üçinçiligi bilen bagly meseleleri barada dinleyijilerimize gurrun berseňiz. Fazıl Mennan Arifi şol Ugan türkmenleriniň meşhur din wekilhanasynyň neberelerinden Gyzylay halifanyň neberelerinden bolýar. Ol öňem bir ilim bilimi has ünsverip ilim bilimi gowy görüp gelýän maşgalada önüp ösendik üçin şol ilkinji baştan ilim bilime köp hüwesli ol Pakistana bosup geçmäge mejbur bolan soňam şo ýerde özüçe bilim alyp kurs okap ingliz dilini öwrenip şoýdup ilyma üns berip geldi. Ondan soň bäri Uganistana gelenden soň ýagny bir 2 ýyl Uganistana geldi, watana dolanyp geldi. Soň bärde şol 9-njy sınıf okunaha imtihan ýani konkurs ýygynyň geçip onu okaman 10-njy 11-nji klaslara hem gotaryp Jowzan Üniversitetiniň türkmen dili we edebiýaty departamentine bölümine ol konkurs ýygyna girdi. Şöyle ol konkurs ýygynda ýeňiş gazandy, soň şo okuwa girdi. Ugan türkmenleriniň arasynda Fazıl Mennan Arifi ýokary ýaşda ilkinji ýokary bilim alýan şahs bolup sanawa geçdi. 60 ýaşda ýa 50 ýaşdan ýokary bilim almak üçin synanyşan adam ýokdy Ugan türkmenleriniň arasynda. Ony ilim bilimli Ugan türkmenleri köp garşy aldy, bir göreldi, hem juda gowy boldy. Indi şol 1-nji ýylyna gotaryp 2-nji ýylyna gadam bastı şol üniversitetiň. 2-nji ýylyna gotaryp şahadatnamasyny alsam diýip şol umyd edýär. Indi iş bilen üçin edilmekde bärde kynçylyklar bar elbetde. Ugan türkmenleriniň arasynda ýokary ilim bilim alan kadrlarymyz köp, emma Uganistanda olara iş berilmeýär. Türkmen ýaşlary köp iş alman, türkmen kadrlary kösenip berýärler bar. Şoldan şol prezident Ganynyň täze hökümeti döwründe türkmenler syýasy sahnadan çetletildi. Türkmenlere döwlet idaralarynda iş berilmeýär. Şonuň üçin hem türkmenler bu barada nägelerlik bildirip metbuatda da çykyş etdiler. Şol bir az netije berip häzirki güllerde bir az türkmenlerden döwlet hökümet işlerini alıp başladılar. Fazıl Mennan Arifi'nin bu ýokary okuwuna girmegi türkmenler üçin bir görelde boldy, ýaşlar üçin bir ilim bilme üns bermegi has bir bähbitli bolar diýip düşünýär Ugan türkmenleri. 60 ýaşda ýokary bilim alyp näme etjek diýip käbir ýaňsylýarlar hem bar. Şoňa garamazdan hem ol şol öz bilimini dowam etdirýär, ýokary okuwny, ýokary üniversitetiň şahadatnamasyny aljak. İşe girsem girmesem men şol şahadatnamany alsam bolur diýip ol gurrun berdi. Ýene bir mesele barada gurrun etsek, bu mesele göndüni milli duýgu düşünje bilen bagly. Siz soňky wagtlarda Ugan türkmenleriniň arasynda türkmen adam atlaryny taşlamak meýilleriniň ýoň bolup barýanlygyny habar berdiňiz. Muňa näme sebäp bolýar? İran türkmenleriniň arasynda boluşýaly Uganistanda hökümet tarapyndan bir türkmen adam atlarynyň da kılmagyna bir gadagançylyk ýok. Elbette ýöne türkmenleriň arasynda şol Arap ýa Pars atlaryny dakmak
rawaçlanýar. Türkmen atlaryny dakmak kemeldi. Onuň sebäbi şo, indi türkmenleriň adyny bir aýtmak kynrak bolýar döwlet adaralarynda baranda. Mysal üçin Şaýmerdan Kul ýa şonuň ýaly şoňa meňdeş başga atlary Agtymoglu diýen ýanak ýa başga türkmen adam atlaryny şo at tutanda başgalar şonu aýdyp bilmeýär. Aýdyp bilmän ya yazandydam ýazyp bilmän ya ýazyp bilesi gelen ýok. Şonuň üçin şol türkmen adyny dakman şo arap ya Fars atlarında Abdüllatif diýdi, Abdurrahman diýdi, ya şonuň ýalak atlary dakya köplenç. Türkmenleriň arasyndan şeýle däp uğuldy ýöne. Aýal gyzlaryň arasynda henüzem türkmen atlary dakylýar gyzlara. Ana erkek oglanlaryň arasynda şo beýleki atlary dakmak, türkmen adam atlaryny dakmak kemelde, biraz kemelip barýar. Şonuň sebäbini türkmenler şo esasan döwlet adaralarynda bir ýazylanda ýa bir dokument alanda bir pasport ýa başga zatlar alanda şonu ýazmaga kyn görýär. Şu kynçylyk ýüze çykýar diýen bahana bilen başga atlary dakyp başladylar. Şeýle meýiller artyp başlady. Indi o bolarda emma şol türkmen atlary henüzem dakylýar, türkmen atlaryny dakýanlary köp, indi az. Bu elbette şu Arap başga atlar, adam atlaryny dakýanlar türkmenleriň arasynda onça köp däl. Az. Adam bolsa indan şol türkmen atlaryny dakman başga adam dakmaklygyny bir az geňirgiýär türkmenler. Indi şonuň üçin belki şäherde oturýan adamlar köplenç başga halklaryň atlaryny dakýarlar. Türkmen adam atlaryny dakmagy şu şäherdekiler kemeldi. O ýerlerde henüzem ýani türkmen atlaryny köp dakýarlar. Türkmen atly adamlar köp o ýerlerde. Azat radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik web saytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdünsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com web saytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnan. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 milyon gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Dünýä türkmenleri dowam edýär. Ýene bir ýagdaý ol hem Awganistan barada gurrun edilen elbetde howpsuzlyk meselesi gün tertibine getirilýär. Bir geçen gepleşiklerimiziň birinde Awgan türkmenleriniň parahatçylyk gepleşiklerine goşunt goşmak istekleri barada habar berdik. Awgan türkmenleri soňky wagtlarda nähili howpsuzlyk problemalary bilen ýüzbeýiz bolýar. Awgan türkmenleri howpsuzlyk ýagdaýlarynyň köp kösenýärler. Şugun mana häzirki ýagdaý barada gurrun etsek, şol Jowzan welaýatynyň Akça etrafynda gazaply çaknaşyk dowam edýär. Hökümet güýçleri bilen Talibanyň arasynda türkmen owalarynda bolýar bu çaknaşyklar. Şonuň üçin Akça etrafyndan halk göçüp çykmaga mejbur boldy. Şu 2 gün bäri 2000 maşgaladan gurrak şu Akça etrafyndan göçüp çykdylar. Her ýere çaşyp ýerlerini terk etmege mejbur kaldylar. Müňlerçe maşgala şöyle awara bolup, tekin sergerden bolup ýerlerinde soňky halkara güýçleri Awganistany terk edip başlaly bäri tutuş Awganistan boýunça hukukynam demirgadyk Awganistanda hukuklyk şertleri görülüp eşlenmedik derejede ýaramakçy. Demirgadyk Awganistanyň Faryab welaýatynda, Jowzan welaýatynda, Gündüz, Takhar, Balas welaýatlarynda aldym berdim uruşlar bar. Bol uruşlardan köplen ziyan çekýän raýat adamlar türkmen owalarynda da bu gazaplyklar dowam edýär. Bir tarapdan hökümet güýçleri urýa owalary, türkmen owalaryny beýleki tarapdan ham jeňçiler türkmen owalarynda gelip bu gün yer alan, şonuň netijesinde şu owada halkyň ýaşaýan, raýat adamlaryň ýaşaýan owalarynda uruş bar. Bu halk raýat adamlar üçin juda bir agyr ýagdaý düşdi halkyň başyna. Tutuş Awganistan boýunça Birleşen Halkara Güýçleri Awganistan terk edip başlaly bäri tutuş Awganistan boýunça gazaplyklar mewjudi. Hususan hem demirgazyk Awganistanda da gazaplyklar barha yaramazlaşýar, gazaplyklar mewjudi. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda, Günbatar Awganistanyň Herat
Badıgys, Jowzan, Balyk, Takhar, Badakşan vilayatlarında aldım berdimli uruşlar var. Şol uruşlarda raýat adamlary köp ziýan çekýär. Raýat adamlar gaty kyn ýagdaýa düşdi. Ýollarym ýapylandy galýa, jeňçiler ýollarym ýapdy. Şu ýollary opurup ulag geçmez ýanak etdi. Ondan soň şol halka bir azyk iýmit ýetmezçiligine hem kösenýär. Çünki uruş sebäpli hiç bir ýerde izat azyk iýmit eltmäge mümkinçilik ýok. Ýollar ýapyk. Halkyň gaty kyn ýagdaý başyna düşüp durdy uruş sebäpli. Şol Jowzan vilayatynyň Akça etrafında, Meňejik etrafında, Mürdiýan etrafında, Jowzan vilayatynyň merkeziniň golunda uruş bar. Aldym berdimli uruş. Indi şol jeňçilerem ýollaram opurup ýapyp hökümet güýçleri geçmesin diýip ýollar ýapdy. Halk başga azyk ýetmezçiligine gaty kösenýär. Bir tarapdan beýleki tarapdan hem uruş sebäpli hawan oky düşüp, topuň oky düşüp, ölen ýitenem kan, yaradar bolan adamlar hem kan, ýöne o yaradar bolan yaralılaryň halyny hem sorýan adam ýok. Çünki otaya bir lukmanam barıp bilen ýok, başgadam hiç bir mümkinçilikler, kömek zat ýetirmegem hiç bir mümkin däl. Çünki uruşyň arasynda galdy. O raýat adamlar häzir gaty kyn ýagdaýlary başdan geçirýärler. Rahatçylyga bolan umytym kan, halkda umytym galmady. Çünki indi Awganistanda milli alalaşyk boýunça bir ýokary geňeş töredildi. Ondan soň hem şol Katarda Awgan ara gepleşiklerine başladyldy. Ondan soň Moskwada gepleşikler geçirildi. İstanbulda Awgan meselesiniň çözülmesi bilen bagly maslahat geçirmek üçin taýýarlyk görülýär. Emma bu öňki geçirilen maslahatlardan hem hiç bir netije çykmady. Ondan soň Awganistanyň hökümeti bir döwlet, ýokary döwlet geňeşini döretmek üçin hem häzir taýýarlyk görýär. Şol ýokary döwlet geňeşine Awganistanda ýaşaýan dürli milletlerden agza kabul ediljekdigi aýdylýar. Emma gynansa hem ýene bu ýokary döwlet geňeşine de türkmenlerden henidetçili agza alınmady. Biz şol Awganistanyň prezident idarasynyň metbuat wekili bilen söhbetdeş bolanymyzda türkmenlerden alınmady diýip aýtdyk. Sonda bu türkmenlerden hem alınlar, her milletten hem alınmalaha diýdi. Ýöne türkmenlerde bir taýýarlyk ýokmy henidetçili türkmenlerden şoňa da alınmady. Ondan soň hem şol milli alalaşyk geňeşinde de türkmenlerden agza ýok. Ondan soň şol Katarda gepleşip geçirýän hökümet toparynda da agza alınmady türkmenlerden. Şonuň üçin türkmenler şol parahatçylyk meselesinde de biraz çetde goýulyp oturýar. Şonuň üçin türkmenler biraz narazylyk bildirilýär. Türkmenler narazylyk bildirýärler elbetde. Türkmenler Awganistanda özlerini parahatçylar, halk hasaplýar. Türkmenler özara gan döküşliklere goşulmady. Şonuň üçin parahatçylyk boýunça gepleşiklerde bir ara çökmünde türkmenler rol oynap biljek halk diýip düşünilýär. Şonuň üçin türkmenlere hem şol parahatçylyk bilen bagly gepleşiklere goşdylar we türkmenler hem gatnaşsa we şu parahatçylyk bilen bagly öz roluny oýnasa, ýani öz kömegini etse türkmenler hem diýip türkmenler umyt bildirýär. Indi türkmenleriň pikirine göre şol Awgan meselesi Türkmenistan'da çözüler dirahir diýen bir düşünce var. Çünkü Türkmenistan, Awganistanyň ýeketek bir tarap olmuşdy. Awgan meselesine, Awganistanyň içki meselesine goşulman geldi Türkmenistan. Şonuň üçin hem hemme taraplar hem Türkmenistanda Awgan meselesiniň çözüldüğü boýunça bir gepleşik geçirilse ol netijeli bolar diýen umydy bar. Türkmenistan hem şu Awgan ara gepleşikleriň geçirilmegine demin häzirlemege taýýarlyk bildirip geldi. Görüşüne çeliş. Belki şu Awgan meselesi gelecekte Türkmenistan'da çözüler diýen umyda bar Awgan türkmenlerinde. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.